Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Türkmen il arasynda öz musulmançylygymyzda bir näçe surat maamala ortada bolupdy. Nagadar ýerlerden şuň üstüne sorag sorap şony bir umumy suratynda açyklanmaklygyny islediler. Awalky murat gesti bir zady mamala etmeklik, şaraýaty bir mamalany etmeklik. Parh etmeýär, sen motor aljak, ýa maşyn aljak, ýa parh etmeýär, lybas şuý aljak, haýsy bir aljak zadyň bar. Otam bir ugurdan alýan diýseň başarjakkä, tarap şol maşyny, şo motory, şo lybas şuýyny, haýsy bir aljak zadyňy saňa gesti berýär. Ýagny nesýe berýär nesýe bermekligini. Ýöne hemmesini alty aýdan palan taryhda bermeklikçi däl. Belki her aýda palan mygdarça döküp-de suratynda bölek-bölek şoň puluny berip-de sawmaklyk. Eger suratynda bolsa ki, satyljak matanyň, motor bolsun, maşyn bolsun, haýsy bir zat bolsun, gyýmaty gaty bolsun. Gyýmaty gaty bolsun, her aýda näçe dökmekligi-de dagyk belli bolsun. Dökmekligiň taryhy-da belli bolsun. Goşa suratynda mamla etýän adam mesela öz çek alar, sefta alar, karty ýaranasyny alar, haýsy bir zady ki, Pulum ýanamasyn diýip öz işin gaýymlaýar, ol indi özüne tabşyrlykdyr, eger razy bolsa özi, tarapyna ynamy bar, hiç zat almajak-da bolsa öz ygtyýary. Şo suratynda gesti bir maamylany etmeklik, şaraýaty bir maamylany etmeklik ki her aýda men palança berjek, bu şo suratynda bar ahym jensi şo awalky gestini dökende-de näme etýär, alyp gaýtýar, fark etmeýär börük bolsun, köýnek bolsun. Şu suratynda eger bolsa, şunuň hiç bir muşkili ýok. Pes onda hulasa suratynda bolsa, gesti mamla etmeklik, şaraýyty mamla etmeklik. Şu suratynda ki sen aljak zadyňa burgurdan puluny bermeklige ýagdaýyň ýok. Her aýda men palança berjek diýersiň. Otam taryhy bermekligiňi, bermeklik taryhyň puluny belli etýärsiň, her aýda näçe mygdar berjek muny belli etýärsiň. Näçe aýdan tökenýänligi-de dagyk belli bolýar. Gyýmat-da gaty palan gyýmat diýip belli edilýär. Şu suratynda şuň hiç bir muşkeli şer'isi elhamdülillah ýok. Ýene bir surat musulman doganlaryň arasynda döregli, o-da beter bir öz nowunda gawy zat. Sendugy hemkary we hemýary. Bir sandyk gurýarlar, on nefer, on bäş nefer, 20 nefer fark etmeýär. Ýa bäş nefer, ýa ýedi nefer. Bir adam baş çekýär şol işde. Onsoň näme etýär? Şol ýedi nefere ýa on nefer, on nefere diýýär, her aýda palan taryhda ferezen diýeli, on nefer diýeli, nefer başyna iki million goýmaly diýýärler. Her aýda palan taryhda iki million goýmaly. Kimiňkä goýmaly? Şo baş bolup duran adamyňka goýmaly. Onsoň näme etýärler? Hemmesi bolýar diýýärler. Guýmalyk puly belli boldy, taryhy-da belli boldy. Ozal şu on neferiň arasynda gorra çekýärler. Ki, palanyýa, palanyň ady palan aý, o onuň ol aýda diýýär, bu palany palan aýda diýýär. Suratynda öz aralarynda haýsy aý almaklygy belli, guýmaly taryhy-da belli, almaly adam-da belli. O baş çeken adam bar-a şo sandygy dogurlamaklyga. Başda-da men özüm aljak diýýär. Bu-da il arasynda orta bir bolup duran zat, munda-da hiç bir irad, elhamdülillah wel minne, ýok ýaly. Indi üçlenji murat, bu-da ýaňka meňzeş, ýöne bu tada jens bar. Ferezen hamana, agaý folanyň, seň, hamana, dükäniň bar, eçer maşgalaň gerek zadyny satýarsyň. Ferezen labaşuýy, könek egin-baş ýuwýan desgah. Satýarsyň, lawaşuýy satýarsyň. Onam gyýmaty näçe 20 million diýdi. Bir adam gelip özi aljak bolsa ýekeligine başaranak. A başdaky gesti almaklyk däl. Dükançy diýýär aga men gesti berjekgä diýýär. Maňa diýýär şu 20 million diýýär nagt bermeli diýýär. Men başaramak. Bu näme etýär ýaňky satyn aljak adam ýa dükançyň özi ony muny çagyrýar aga geliň bäş nefer ýa on nefer on nefer diýeýli. On nefer gelsin at ýazdyrsyn. Atasy kim, enesi kim, nirde oturýar, dagyk hemme zady belli. Ýa öz tanyýan bolsa ýazmasa-da muşkili ýok. Onam her aýda-da palan taryhda iki million dökmeli etýärler. Gyýmat-da şo gaty. Onam näme etýärler? Oly dökmeli puluny dökende şu ara indi bellidir-dä on nefer. On nefer-de boýun aldy, gyýmat 20 million, palan taryhda dökmeli. Osam ştada gora çekýände, gora çekenlerinde ýaňky dükäniň eýesi her aýda birine näme etdi, bir däne maşyn lawaşuýy, egin-baş ýuwýan egin-baş ýaňky maňa şo suratynda lawaşuý desgasyny berýär. Şu suratynda-da bolsa, munda-da bir muşkil ýok. Elbetde näme, gyýmat gaty iyi bolmaly-da. 20 million, dökülmeli taryhy özi belli, gorda çekýänler orta, şu suratynda her aýda kimiň almaklygy-da belli, onda-da şo taryhny her aýda belli bir günde şu iki million döküp oňa 20 million berýän bolýar, dükänçyň özi şuňa şu suratynda razy bolýar, munda-da hiç bir muşkili ýok alhamdulillah. Dördünji murat ki dükänçyň özi, ol okan dükany bar, haýsy bir dükan bolsun parh etmeýär. Her kim şondan jyns satyn alanda, adyň kim, falany, familiň näme, nomer telefonyň näme, gapdalynda sandyjagy bar, oklaýar şoň üçin. Munyň näme, onda dükänymdan haryt eden adamlaň sany ýüze barsa, ýüz ellä barsa, ýa iki ýüze barsa, parh etmeýär, müňe barsa, näme etjek, men gora çekjek diýýär. Näme gora çekjek? Şu adamlaň atlaryny garjaşdyryp, garyşdyryp, içinden bir bäş adama ýa on adama ýa bir adama men gora çekjek diýýär. Gora çekse näme üçin palan zat berjek diýýär özi. Munda-da çünki özi boýun alypdyr, hiç kim zerer çekmeýär. Su borda bagt gürrüň ýok, hiç kim zerer çekenak, dükanda satyn alýarlar, seň adyň zadyň bar, nomusyňy oklaýarlar içine, erteki gün adyňa çyksa nesip etsin gönenen adam, çykmanda hiç bir kim zerer çekmeýär, munda-da hiç bir irany munda-da ýok. Muşkil nirde tapylýar ki jamaada gynansak-da bu-da bar zat. Tarap bir däne maşyn, bir däne motor, parh etmeýär, häýsy bir zat bolsun. Gelýär, gyýmat goýýar 200 million, 500 million, 300 million, hamana 50 million, parh etmeýär. Onsoň adamlary çagyrmana durýar. Aga, her kim hamana 150 müň tümen döksün. Palança şuň gyýmaty, şo gyýmata baranda men gorra çekjek, kimiň adyna düşse, şoňa berjek diýýär. Şuňa näme diýerler? Şuňa dogruja gumaryň özi şu. Togsanynjy aýat, 91-nji aýat Allah tebarek we taala innemel hamru wel meýsir diýip aýtdy, meýsir diýen gumar, şu Hudaý tagalaň Kuranda haram eden zady. Arada bäze musulman doganlarymyz näme diýýär, biz özümiz razy diýýär-de, musulman doganymyz de, meni seniň razylygymyz ol bir ýerde irat tapmaýar ki şerigatyň dessuryna ters bolmasyn. Ýöne men razy sen razy bilen eger bir zat dogrulanýan bolsa bagyşlaň ha, reba iýen adamda, derse diýen adamda, alýan adamda razy diýeli, berýän adamda razy diýeli. Telekerek mesal gurasym gelýär, zynada-da şeýle. Şoňa meňzeş başga bir zady günäli bolýar, iki tarap bir-birine razy. Emma çünki şerigat şondan narazy, bu tada oňa şerigat höküm bermeýär. Pes onda we dykgat ediň wede maşyn, motor haýsy bir zat, gyýmaty many 200 million, 300 million, 150 million, 100 million adamlara şeýle geliň goşalyň nefere palança palança, Her kimde bar ahim näçe goşuljak bolsa başarýa hamana agaý falany bäş hamana säm alýa ol on säm alýa ahyrda gora çekýände şulaň içinden birine düşýä şoňa näme diýerler gomar diýerler gomar diýerler ne musulman doňňada borda bagt bar utmak bar utdurmak bar şo pälwanlar göreşýärler-de bilýäň pälwanlar göreşýärler olaň ýaňky aklygyny baýdagyň ýaňky bir Jaýzasyny kim berýär? Toýuň eýesi berýär. Hiç kim zerer çekmeýär. Utan-a utdy, utdurmadyk-da, mal taýdan zereri ýok. Munda irat ýok. Ýa hamana bir at sapy goýulsa. At sapy goýlanda, ýaňky äwwel bolan adama, ikilenji bolan adama toýuň eýesi näme etjek diýýär, men diýýär, jaýza berjek diýýär. Munda-da irat ýok. Ýa woleýbol goýýarlar, ýa futbol goýýarlar. Haýsy fark etmeýär. Haýsy bir zady orta salyp şony şu suratynda toýuň eýesi, ýa bir mejmua, ýa bir baý aga, men özüm awwal bolan adama, şu şupar magam getiren adama, şupar maňa üstün çykan adama men palan zat berjek diýse, bu tada diňe bir adam, bir jemaat peýda bolýar, o-da zerer maly, maly zerer çekmeýär. Munda musulman doganlarym näme hiç bir irat ýok ýaly. Emma gumar diýende näme borda bagt bar, utmak bar, utdurmak bar. Ýaňky maşyny ýa motory nefere 150 müň tümen, 500 müň tümen, şu bir million tümen goşulmana durdylar-da. Palança müň adam bolýar, palança ýüz adam bolýar, şolaryň içinden kim peýda bolýar? Bir adam peýda bolýar. O galanlar näme? Maly zerer çekdiler. Şuňa näme diýerler? Gumar diýerler. Gadym biz oglankak ýumurtga çakyşdyrylýardy. Ýumurtga çakyşdyrýanda döwlen näme etýär? Ýumurtgasyny bermeli. Şuňa näme diýerler? Gomar diýerler. Ýa aşyk oýnaýarlar. Aşyk oýnanlarynda depende pul goýardy biz oglan hak görerdik. Onuň şu zada näme diýerler? Utýarlar ýa utdurýarlar. Şuňa näme diýerler? Gomar diýilýär. Öz aralarynda özleri oýnaýarlar. Hamana utan utýar, utan utdurýar. Emma soňra näme? Her kim aşygyny berýär. Her kim şaryny berýär. Her kim şoňa berýär. Bunda bir muşkil ýok. Emma arada utmak, utdurmak gelse, şuňa näme diýýär musulman doganlarym? Gomar diýilýär. Onuň üçin şu wagt şu at çapga gitýärler-ä. At çapgy-da şeýle gynansak-da. At çapgy-da şo tada gomar bolupdy. Şol şo tada palança kurs goýulýar. Öňünden mana şu suratynda berge urulýar. Palan at palana palana çyksyn diýip oňa pul pul berip şol bilen goşulýar. Oňam kimiň aty çyksa peýda bolýar. O galany näme zerer çekdi. Muňa diýerler zereri mali, mali zerer. Şuňa näme diýer musulman doganym gomar diýilýär. We bu tada bir nuktan aýdyp gürrüň tökedeýin. Haýsy bir ýerde günäh bolup duran bolsa, parh etmeýär. Haýsy bir suratynda günäh bolup duran bolsun-da, at çapgy bolsun, akkardeon bolsun, jaz bolsun, org bolsun, haýsy bir zat günäh bolup duran ýerde meň-ä niýetim dogry diýip şolara baryp goşulsaň, şolaň ýanynda dursaň, 140-njy aýat, Sure-i Nisa, Allah tebarek we taala şolaň hakynda hokm edipdir. Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi en iza semi'tum aýatillahi yukferu biha we ýustehzeu biha fela taq'udu ma'ahum. Her wagt ýeke görseňiz diýýär Hudaý Taala, men şu Kurany hokm etdim diýýär. Iza semi'tum aýatillahi siz eşidýärsiňiz ki şerigat lep edip dur, şerigata ters bir iş bolup dur, şerigatyň tersine bir zady edip durlar, fela taq'udu ma'ahum. Şolar bilen bile oturmaň diýýär Hudaý Taala. Günäkärler bilen bile oturmaň diýýär. Hatda ýahuzu fi hadisin gaýri. Ta ki başga bir gürrüňe girýänçäler, bu iş meniň sawulsyz zat etse, ondan soňam oturanyň aýby ýok. Otursaň näme, innekum izen misluhum diýipdir Hudaý Tagala. Sizde aýny şolar ýalak diýýär. Özüňe bassa görä, sen biri bilen dost bolup ýörsiň, seň dostuň sen bilen-de gezýär, seň duşmanyň bilen-de gezýär. Sen şol dostuňy kabul edersiňmi? Sen-ä aýal dogan. Sen biri bilen boýdaş bolup gezip ýörsiň, seň boýdaş diýip ýören sen bilen-de gezýär, seň duşmanyň bilen-de gezýär. Sen şoň boýdaşyňy kabul edersiňmi? Ebet kabul etmersiň. Aýny şu suratynda Allah Tagalanyň bendegisinde-de bir ýüzli bolmaly, iki ýüzli bolmaly däl. Hudaý Tagala sadyk bolmaly, hata etmeýän ýok, günä etmeýän ýok. Emma bile-bile günäkärler bilen hemra bolup gitsek, hala sahabe tefsiri Kabuly, Aýny şo ýaňky aýatyň eteginde şu forma aýdypdyr, Haýsy bir musulman eke, meň ýüregim arassa diýip, şu suratynda günäkärler bilen bile bolsa, nauzubilla, munafyk şo diýipdir Hudaý saklasyn. Şo taýdan muň daslynda Allatagaladan gorkmaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.